Derhä döwletiň täze galkynçlarynyň bahtiyarlyk döwründen Gahryman arkadagly gahryman terdarlygynyň taýasyna ähli ogurlar bilen birlikde bilim ulgamy hem bir aýakdaş bolup öňe barýar. Balkan vilayatynyň Gyllarby etrawynyň Aýtulgeldi Fadynaky 17-nji orta mekdebi 1980-nji ýylda täze binasy gurulyp kullanmana berildi. Balkan vilayatynyň Gyllarby etrawynyň 17-nji orta mekdebi 1921-nji ýylda internat görnüşinde mektep bolup, birinji orta mektep bolup işläp başlaýar. Türkmen halkynyň geçmişi, bu watany ayağa kaldıran büyük kahramanlar, gerçekler bilen dolar. Şolaryň hatarına da bizim Gyllar etrafymyzda öňe öpen yetişen bir ýigitlerden biri we Aýtulgeldi. Häzir wagtda bir şunu bilen mektebimiz hem şu gahrymanyň adyny göterýär. Mektebiň adyny göterýän Aýtulgeldi 1911-nji ýylda Gyllarby etrafynda işi maşaladan dünýäge ýenýär. Onuň kakatyna jyma geldi. Ol Gyllarby etrawynyň wagon awatlaýyş zawodyna iş bolup işleýär. Onuň ejedi Jumuat Sultan eje özi el işleri bilen oba gyýyl gelinler bilen birlikde haly dokap çeperçilikde ýaşaýan Gyllarby etrawyna tiýlenýän maşgala bolupdyr. Aýtulgeldiň dogany Tekemirat ol bolsa özüniň dogany bilen birlikde 1925-1927-nji ýyllarda adyny göterýän birinji orta mektebimizde okap başlaýar. 1935-nji ýylda Özbekistan ýurdunyň Daşkent şäherindäki Paxta Agro işläp beceriş institutuna okuw ýerler. Gyllarby etrawyna ilkinji rahmet ýoluny Balkan vilayatynyň Gyllarby etrawynyň wagon awatlaýyş zawodyna işe başlaýar. Gahryman öz barada etmek, Gyllarby dogulýar, öňe öpýär we äbirki demir ýol ulgamyna dürli weypelerdi işläp başlaýar. Ol özüniň işeňligi bilen bir öňe gidişligi bilen birlikde Balkan vilayatynyň Gyllarby etrawynyň wagon awatlaýyş zawodyna işe başlanan ýylyndan özüniň Komsomol partiýanyň sekretarlygyna taýlanyp işe başlaýar. Ol soňra Gyllarby etrawynyň partiýa agdalygyndan taýlanyp bir näçe ýerde işini dowam etdirýär. Ýagny Krasnovodsk oblastynyň Bektaş şäher çetinde Komsomol partiýanyň başlygyna, soňra Ahal vilayatynyň Göktepe, Aşgabat uýezlaryna Komsomol partiýanyň başlyklary wezipesinde işläp geçýär. Ondan hem hafy ýokarlygyny alyp, oňra waka häzirki Ahal vilayatynyň şäherlerini etse, Ahal vilayatyny ýol başy wezipelerde, türli ýol başy wezipelerde işleýär we şo ýerde de Türkmenistanyň Halk Komissarlar Sowietynyň başlygynyň ornundaşary wezipesine berilýär. Bu wagt geçmänem 1941-nji ýylyň ýa-ni iýunynda Düýdansyz Beýik Watançylyk uruşynyň başlamagy netijesinde de ol Aşgabat uýezdinde işleýän döwründe 1941-nji ýylda özüniň Beýik Watançylyk uruşyna, watan goragyna gitmäni öz islegi boýunça arda ýazyp, şol ýerde Aşgabat uýezdinden Beýik Watançylyk uruşyna gidýär. Bir facialy günleriň biri bolan, ýagny Moskwaň eteginde obalar başatmak uruşyň tegeşinde Aýtulgeldi Beýik Watançylyk uruşyna gatnaşyp, gahrymanlarça 1941-nji ýylyň dekabrynda Moskwaň etegindäki Diatlov diýen obada aradan çykýar. We şo obaň çäklerini de saýlanýar. 1941-1945-nji uruş ýyllaryny öz içine alýan hatira tomlyk Ahal vilayatynyň Aşgabat şäheriniň baradaky wepat bolanlar uşo giderleriň tomlarynda 1935-nji ýyldan beýlek işläp beren Aýtulgeldi Aşgabat uýezdinde işleýärliginiň hem şol ýerde ardasyny öz islegi boýunça Beýik Watançylyk uruşyna gitmegini edilip, şol tomynyň Edil Aýtulgeldi adyna ady biziň şu Ahal vilayatynyň uýezdinde görkezler. Ol ýerde de özleriniň ýerdeşlerine hatlaryny, ýazarlaryna da kitapda görkezmek bilen Edil şunu uruş döwrüniň hatlary, onuň görkezleýän jogaplaryny özlerine kızgın görkezler.
Buna Aytol Geldiýewiň özüniň urşukly tomly kitaplarynda da berýän maglumatlaryny onun Balkan welaýatyna dogulup, Balkan welaýatyna ýaşanlygyna garamazdan, ol Aşraf uyezinäkinden urşa giderligini hem tatbiklayan bir de maglumatlaryň biri bolýar. Ol evdilik insanlaryň ýüreginde ýaşar. Aytol Geldiýew 1965-nji ýylda Balkan welaýatynyň Gylaba etrawy orta mekdebine ady dakylýar. Häzir bu neçelik hem Gylaba etrawyny Aytol Geldiýew adyna 17-nji orta mekdebi onuň adyny buýtunç bilen göterýär. Häzir wagtda bu gahrmanyň ady bizim 17-nji orta mekdebi hem etrafymyň esafi köçeleriniň birine dakylly ady. Bizim mektebimizde mektep okuwçylarynyň arasynda Aytol Geldiýew barada köp maglumatlary ýetirip durýar. Çeperi okuwçylary geçirip durýar. Mektepde tarih mugallimleri, sınıf yoldaşlar öderin sınıf tagatlaryna, ya da bolmasa özümizin ýörüýte döredilen mektebimizde döredilen muzeýimizde onun ýörüýte gurulan heykel bilen, onun terjimehali bilen tanıştyrılıp, sınıf tagatlaryna, dertara baglanşyklaryna baglanşdyryp, ýagny okuwçylarymyzyň watana, halka, enata hormat goýmaklygyny terbiýelemekde uly mektep bolup durýanlygyny ýatyp geçýär. Mektep okuwçylary öz taryhyna deşli bolan köp maglumatlary bilmek üçin kitapxanadan köplenç gelip kitaplar soraýarlar. Bizem şol okuwçylara maglumatlary ýetirmek üçin Aytol Geldiýew baradaky köp maglumatlary aýdyp durýar. Gurrun Merýat mugallimler bilen bilelikde okuwçylara watançylyk temasyna bolan köp türli kitaplardyr, hatyra kitaplary okuwçylara ýetirip durýar. Goý. Berkarar döwletiň täze galkynçlary ýanynda gahrman arkadagly gahrman terdarynyň taýasynda ýurdumyz pajaglap bede wady bilen öňe ýöretin. Biz barada alady diýen hormatly prezidentimizin janyna başy dik bolsun.